Salam dostlar, Türkmensoft kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugünkü videomuzda Android telefonları için niyetlenen Download Manager programmasını sizlere tanıştıracak. Ondan hemen tayin olsanız videomuza başlayalım. Dostlar, videomuzun geçen kısanını gören olsanız onu da bilensiniz. Biz videomuzun geçen kısanında Internet Download Manager programmasını kompüterden nähilek ulanışını görkezdim. Ve şol videonu YouTube'a koyandan soň bir neçe saatdan bize Roshan Hojaguliyev diyen ildeşimiz smartfonlarda nädip Download Manager programmasını ulanmalydygyny görkezseň hasyam gowalar diýip bize tefsir ýazdy. Ve biz özümizin ildeşlerimizin sevgilerini kanakatlandırmak üçün Download Manager programmasını Android telefonlarında nähilek ulanışyny görkezjekdim. Ve Download Manager programmasını internetten gözlän bolsaňyz onda ol ören köp, olaryň ýöne içinden iň gowsy Advanced Download Manager programmasydyr. Ol Download Manager programmasynyň linkini videonuň aşağında goýar, ol ýerden ýükläp alyp bilersiňiz. Bu programma Play Market'te bar we onu skачать edip bilersiňiz. Skачать etmek için Play Market'in içini açýarsyz we 3 sanly harf belýärsiz. Olaryň birisi Adama. İlkinci çıkan programma ol Advanced Download Manager programmasydyr. Bu programmanyň iň plus ýeri bu programma platyn däldi, besplatnydyr. Yani hiç tölege geçirmän bu programmany ulanyp bolýar. Men bu programmanyň aşağına okanda ol 2010-njy ýyldan näri 2020-njy ýyla çenli abnewleni edip gelinipdir. Men bu programmany özüm 2 ýyldan näri ulanýan we programma 20-njy ýylda ona torrent klienti hem goşuldy. Yani torrent faýllaryny hem şol programmadan skачать edip bilersiz. Programmanyň için açanmyzda görýäs, programma ören ýönekey we düşnükli. Onuň o çertlerinde ol biziň skачать edip diýilmedik faýllarymyz şu ýerde saklanýar. Onuň zawerşany ýerinde bolsa, biziň skачать edip diýilen faýllarymyz saklanýar. Yani ol hemmemde de düşnükli we aşağıda da about knopkasy bar. O knopkanyň içinde basyp biz özümizin skачать etjek faýlymyzyň URL adresini şu ýere goýsak, biziň skачать etjek faýlymyz skачать edilýär. We başga da bu programmanyň çep tarapyndan sağa süýçsek, onda bu ýerde özümizde edip boljak bir näçe nastroykalar bar. Yani bularyň içinden özümizin skачать etjek faýlymyz bizim telefonumuzun pametine sığmasa onda biz karta pametimize ol skачать edip bilersiz. Onun için basyp özümizin karta pametini saýlaýas we bizim skачать etýän faýlymyz indi karta pametine skачать bolýar. Ve başga da bu ýerde torrent hem skачать edip bolýar we garatýama geçirip bolýar. We başga da bu programmanyň özünde browser saklanýar we ol browseryň içini açyp özümiz saytlaryň içine girip bilersiz. Yani misal üçün biz indi bir programma skачать etmene çalışalım. Men özüm Apple saytyna girýän we onuň içinden haýsy bolsa bir programma saýlaýan. We programma saýlap skачать knopkasyna bassam, splash oknodan bize eýen programma hödürlenýär we biz bu ýerden programmany skачать edip alyp bilersiz. Başga da programmany skачать etmänkä ol özümize nastroyka hem berip bilersiz. Yani özümizin skачать etýän faýlymyzyň ol yerini, yani nirak skачать etjek bolsak şol ýeri hem geçirip bilersiz. We başga da özümize gerek bir näçe nastroykalar bar we şolary özümize amatly şekilde gurnap alyp bilersiz. We soňra skачать knopkasyny bassak, biziň faýlymyz skачать bolup başlaýar. We şunyň ýa-görnüşde Advanced Download Manager programmasyndan programmadyr, oýundur ýa-da beýleki faýllary skачать edip alyp bilersiňiz. Bu programmada başga da torrent faýllaryny hem skачать edip bolýar, ýöne oň üçin başga video gerek bolýar. Egerde siz bu programmadan torrent skачать etmeni başarmasaňyz, onda ýazyň, men hem torrentin näkile skачать edilişini şol programmada görkezem. Biziň şu günkü videomuz şu ýerde tamamlanýar we videony halan bolsaňyz like basyň, halamadyk bolsaňyz dislike basyň. Soraklaryňyz bolsa tesirlerde berip bilersiňiz. Men olara hökmen jogap bererim. Onda näme häzirlikçe şu videomuz bilen sizler bilen hoşlaşýar. Indiki videomda çelle sag bolun.